Assalamu alaikum hormatly Türkmenistan vatandaşları. Bugün ayın 16-sy 2023-nji ýyl ýanwar aýynyň ene 2 günden men dogulany günüm. Tam 31 ýaşaýan. Bu ýyjany çekmemin sebäbi men aktivist Ezid Mamedov. Köpsüniň bilişýärli eskolakam bilen tanalýan. Ben öz göz ýetimimi hem öz düşünjämi halkym bilen, watandaşlar bilen paýlaşaýyn diýdim. Teman şeýle diýeýin. 30 ýyl boldy. 31-nji ýyl boldy da özümi garaşdy, baky bir tarap watan bolanmyda ýaşyk tuğumyzyň balygyna doýmadygymy watandaşlar şu ýalan propagandalardan näme diýeň size şu sistemadan men ne ýaş oglan bolup da ýaş oglan götüm türkliginden we bilýärler türkmen watandaşlar şu Türkmenistanyň upravlýat etýän sistemada işleýän adamlardan prezidentden diýeň beýik saparma türkmen başydan iňbäkjedi. Şo Niýazow döwründen bäri nägiler bildirdiler watandaşlarymyz barda. Indi gelsek şeýle konulara. Men lider, men opozisioner, men jurnalist we ýene beýlekler, çepekçiler, köpçüligiň diýilýän sözi de çepekçiler diýär. Olar prezidentiň aktivistleri men gözümde. Gaty görmän, hiç aýsyň gaty görmän. Men öz düşünjämi aýdyp geçýär. Men her kimiň öz göz ýetimi bardyr, öz görüşi bardyr, dünýä garaýşy bardyr. Eje bajylap, ýene bir zatlap, her hile gurulýanlar bar. Görýänler. Men şeýle diýeýin, şu sistemadan aryň barmy diýseler bar. Näme üçin? Çünki men 31 ýaşaýan aýyň 18-ine. Men ejem 2008-nji ýyllar bäri Türkiýe Cumhuriyetinde ýaşaýar. Ben 4 dogun, men ejemden jigilem aýra ýaşady. Men oglum 11 ýaşady. Mamasy diýilýän zat tananok. Telefondan tanýardyň. Men oglum görmeýändigimi. Näçe wagt boldy? 2019-dan bäri göremok. Mähriwan ene atalar, opozisionerlere, ya jurnalistlere, ýene bir zatlara seser etýäňiz dogry düşünýän. Olaram eline barny etýärler. Olaram eline barny etýärler. Türkmen halky şu şakaçene mätäç birine mejbur bolup ýaşadylar. Biz bu gidişimizde demokratiýamyzy, öz söz azatlygymyzy hiç mahal gazanmaýar watandaşlar. Opozisionerler, liderler sizi demetçe kaçtım. Goyun şu günlükçe öz birek şıltaq atmaňyzy, birek bilen liçkadan gurlaşan zatlaňyzy çıkıp da dänim guron ýutugyňyzda gurlamagy. Haýyş, men gaty görseňiz, menden gaty görseňiz, görün gaty görün. Men ýigrenseňiz, görün ýigrenji. Men ADH, Adalet Demokratik Hereketi. Men hiç aýsyňyzy düşman saýamok özüme. Dostum saýamok. Çünki men şu zatlara gözüm ýumýar. Kaçanna wagt sany geler, hemmämiz ýurda barar. Kim öz pozisiýasyny gursa, şo wagt gurlaşarlar. Maňa da söýüp gelir, maňa da diýerler. Maňa da watandaşlar her hile iftiralar amatýarlar, her hile tökmetler, söwüşler, zatlar diýerler. Men ýöne olary, olaň öz pikiri diýip, olaň özüne goýýar. Kaçanna siz Türkmenistana baryp, hakykatdan demokratiýany saýlap seçeňizde, şowa salam edeňizde, birek gözüniň energiýasyndan bilersiňiz adamy.
Indi gelsek diktator sistemasyna. Diktator sistemasy şuwa näme üçin gidenok diýseňiz, näme üçin öz tagtyny gurmana çalışýar. Beýle madem gurban guryn tohmy, akuratny gowy adamlar bolýan bolsa, yegenleri gowy bolýan bolsa, emmesi normal adamlar bolýan bolsa, näme üçin adalatly demokratiýa saýlawlaryny bir geçirmediler? Bular köşkden gitmejek bolup herkil zatlar etdiler. Näme üçin etdiler? Çünki götlerine gorku bar. Götlerine gorku bar. Nädip biz halky elimize alyp elimize saklap bilersiýerler. Vatandaş üçin hiçbir zat etdilermi? Türkmen vatandaşlar üçin bir zat etdilermi? Şatlyk Şykyýew diýip biri bar. Ol çykýada dänim vatan haýyny, vatan düşmany, vatan dönügi diýip herkilek nemeler etdi. Adam öz haçanna dänim öz mineniýesini, düşünjesini aýdaryna şo sistema garşy bolar ýa-da hereket etdirýär. Maksat Türkiýe diýip biri bar. Ol haçanna dänim adam öz nemesini, başyna gelen belasyny, beterini aýdaryna olam şonu ýaly etdi. Adamy gyja berip vatan dönügi diýdirdi. Vatan dönügi ýa aktivist bolan. Şatlyk Şykyýew senem aktivist. Maksat Türkiýe senem aktivist. Yine de başka kim näme diýip gurulýar? Aktivistler herkilek bölümlere bölünýär. Siz iň bärkijesi Türkmenistan adalatly diýip gurulýan adamlar bar. Türkmenistan adalatly bolýan bolsa, Azat Isakow we Murat Duşenow näme üçin öz YouTube platformalaryna çykyş etmediler, ruhsat bermediler, bassylar, Azat Isakow öýüne baskı ýapýarlar. Adalatly demokratik döwlet bolýan bolsa, näme üçin Azat Isakow Russiýadan tutup äkitdiler, dänim ýurdun içinde köseýärler. Goý öz YouTube kanaly bar, çykyş etsin şo Türkmenistanyň içinde. Näme üçin eden ol? Russiýada ýaşaýar, şu sistema garşy şolaglar. O şu sistema garşy bolýan bolsa, beýle demokratik döwletde ýaşaýan bolsa, näme üçin öz mineniýesini, öz düşünjesini aýdyp äläm çykyş eden ol? Vatandaşlar, taýyn aşyň eýeti bolman size de haýyş. Şuňky gün hemmämiziň agdy bir bolup, hemmämiz bir çukura tüýkürip, hereket etmeli wagtymyz. Galy bersede, Türkmen halky Sowet Soýuzydan bäri, men bilýänler, ýaşym ýa 30, 18-31 ýaşaýan. Men kiçiligimden bäri bilýänler şu sistema normal işlemýänligini. Türkmen hemişe bir-birine bahyllygyny, Türkmen birek hemişe aýagynyň asylýanlygyny men her şinden bilýänler. Goýulyň da dänim mara rahat ýaşalyň diýer. Rahat ýaşajak adamlar haçan nähili ýaşaýar, haçan juwsyn dolurýarlar da dänim. Şo taýda howasy gysylsa, şo ýurtdy taşlap gaçyp gaýtýarlar, daşary ýurtlarda ýaşaýarlar. Ana. Ýöne söýgüsü bar watana bolan söýgüsü? Bar. Näme söýgüsü bar? Toprog o taýda ýatan, öwliýada ýatan enatasyny, zadyny görmäne ziýarata barmak üçin bar söýgüsü. Emma men söýgüim nähili? Men söýgüim şo taýda men ata-babamyň deri gany ýatyr. Men toprogum üçin janym berer. Men söýýän watanymy. Bu sistema, bu Türkmenistan gurban guryn tohumyň ýa-da şolaryň nebereleriniň ýurduda gahrman arkada. Näl sen gahrman bolýan aýsyn? Näl gahrman? Söwüş etdiňmi? Ýaşy baýda galmak üçin bir ýurda näme etdiňmi? Kafa tutduňmy sen? Ýa-da bir döwlet bilen gidip öz watandaşyň üçin bir zadyny näme etdiňmi? Herkili propagandalar öretýärler. Türkmen meslige bolmaýar. Näle meslige bolmaýar ay Türkmen? Näle meslige bolmaýar? Başga ýurtda bolýar da meslige. Türkmen halky bolanokmy meslige? Haçan sistema normal işlese, Türkmen halkı normal ýaşaýan meslige de bolýar.
Türkmen halky meslige bolmaýa, ýene bar zat eýle beýle her hile gurrunlar etýär. Türkmen halky meslik diýeniňizde näme düşünýär? Adamlar elini uzadan ýerine ýetse, rahat ýaşasa, gülýal ýaşy baýdan aşagyna kafelara, barlara, restoranlara gitseler, çağalary bilen gülýal wagtyny geçirseler, şo meslik bolýarmy? Şo meslik bolýarmy? Prosto bu diýme meslige türkmenler meslige bolmaýar diýip diýýänler şo propagandany ýöretýänler. Näme üçin şonu diýýärler? Götünü gaşamana wagty bolmasyn, sistema gaşmasynlar, o çağalaryň zar-zor görsünler. İýmärje waýanlardan mysal alyň da, waýanlardan mysal alyň. Waýanydan kär bolmaz, öz heleýine är bolmaz diýen o her hile gurrunlar etýärler. Waýany ne adam dälmi? Ya polisi işgär adam dälmi? Ya normal vatandaş dälmi? Olaň näme? Şahy barmy? Ya 4 aýagy 4 eli barmy? Ya biz gumdan ýasalan, palçykdan, rastwordan ýasalan adamlar. Gurban bolyň tohmy aşamalla dänim vatandaş ýaşamaly dälmi? Näme üçin? Bir ýere çykyp arkadamyz, gazmyz, togmyz pul etseň vatandaşlaryň ýagdaýy bar. Aho bize gelýän habarlar diňläňä ýok. Söwülmeli etmäň, mara söwülmäň. Bize gelýän habarlar bir diňläňä arkada diýip bir şäher açypsyňyz. O taýda gelin gyzlar intägem badrak ýa-da işläp bolýarmyş. Çöregiň puluny algap bolýarmyş. Ýaşaýyş bolýarmy şu? Ýaşaýyş bolýar. Gurban boly gara maşyn minip aýlanmaly, arkada şäherçesine diýmeli. Vatandaş, normal vatandaş näme? Gara bufer bolsa da maşyny ak kraska boýap sürmeli. Ýaşaýyş monsaň şu. Prosto wara mankurt diýesim gelýärdi. Mankurt bolduk. Mankurt. Ba düşünjeli adamlardan ba ýöne gorkýarlar, sözlemäni, ýüzüni açyk gurlemäni. Prosto wara dur diýmeli wagty geldi la şu diktatorlara. Öz erkinligimizi, öz rahatlygymyzy ýaşamaly günümiz geldi. Men aktivist. Ya люблю свой народ, я патриот свою родину. Şerde hemme mene de gıybatçılara diýjek bolýarlar. YouTube kanalyňyz bar, çykýanlygy dänim. Kime gurrun berýän sen aňarda? Näme gurrun berýän? Näme gurrun berýän? Sen sistema garşy bolýanyň okun sistema atda. Maňa däder bir zatlar diýersiňiz wara şu wideony görensiň. Tonman jogab berjek bolarsyňyz. Wyjdanyňyz, namysyňyz ba bolýan bolsa hereketinizi ederdiňiz. Bir köçe iftira atma. Liçkadan gurruşan zadyňyz ya işden zadyňyz YouTube kanalyňyza çykyp da dänim. Ol plan diýipdir. Ey, sen maksat bayram sana diýjek bolýan. Bir adamy suýal bäwe bar o elinde. Nämetdir görsün köse. Utonaň zopmaýsy o. Şolawlan ýurdu üçin hemme zat edip ber. Gow watandaşdan gow ýaşamasy üçin algap ber, alad edip ber. Oňa her hili adamlar jaň edip ugrajat etýär. Maňa iň bäkje, maňa jaň edip ugrajat etýär. Götüňiz salam ýer aldyňyzda dänim watandaşlar näme? Pat kapluşnyk saýan. Siz özüňiz şoň ýerine goýup görün ilki. Kimden de değişti şu aýtýan zat. O da ilk özüne bas, ötmese kiseke bas. O da ilk özüne basmaly. Ötüne okmasaň kiseke bas. O tan görelle sen ötjän ötmeýän. Maňa sebäp gelýär.
Men size şeýle diýen, maňa da sebäp ýalar, maňa da iftira atýarlar. İftira dem töhmet dem atýarlar. Tutsam eýtjek, beýtjek diýär. Olaň herkimiň öz düşünjesi. Haçan ýüz-ýüze gelende gurulýan bilen oklar köpüsi. Sen şeýle diýdim, abstawat etdi. Watandaşlar, men derdim, opozisiýonерler ýa aktivistler ýa liderler bilen de meniň derdim şuň kun men ejemi çağalaryndan aýra saklan. Men jigilemi ejesinden aýra saklan sistema garşylygym. Ministrler gönümel durupdy däni prezidente sen eýtdiň, sen beýtdiň, şu halka bolan açık gurundeşler geçirseler, yalan propaganda, näle hakyky propaganda ýöretseler, hakyky liderstwasyny etseler, her bir watandaş gowy ýaşar. Bağışlan vatandaşlar, men aratyr ýa diktator ýa diktor däl, men öz düşünjämi aýtdan, öz göz ýetirişimi aýtdan, aýdarsyň ýalňyş tapjak bolarsyň, montaj etjek bolarsyň videony. Gaýrat edin. Edim, şu başardyňyz edin. Birda peýda berýän bolsa edin, garnyňyz doýýan bolsa, ertigi günüňizde gowy bolýan bolsa edin. Tökmet atdyň, iftira atdyň, hemme zat edin. Ýöne ertigi günüňizde Hudaýy atlan, Hudaýy, Allahyňyzy atlan. Allahyňyzy atlan. Musulman diýär. Baydaňyzda ene şu baydak maýka ene şu baydak. Şu aýyldız baydakda, aýyldız iňbäçe ters duranny näçe ýyl boldy. Biz bilýäs bu zat ýöne sesimizi çykaramyz. Baydaňyz çarşak bolýany gurulýanlar bar. Biz çarşak bolamyz. Sistema mankurtlaşdyrýanlygyny aýdyp ötürip türkmenler. Mankurt diýilýän zatyň nämedigine düşünmýän bolsaň, kinosyny görün. Yeter, doganlar gaýrat etdim. Haýyşlay sizden haýyş etýän bar. Gülüşüp şadýan ýaşaň näme diýen o. Bir ýaşamaly, bir bolsa bilen on götüne seretmeli. Bolmaýaly bu ara. Men enen paher diýerdi. Ýeniň agzyna sıçanyň götüne garap göremän öz hereketimi, öz işimi bilen bolum diýär. Men öz işim bilen, öz hereketim bilen watandaşlar. Maňa da şu Türkmenistan'da sistema değişti. Maňa da nemes gerek däl. Bir ýerde başlyk bolmak ýa minister bolmak ýa olmasa ornmasar ýa bir ýeriniň başlygy bolmak maňa hiç zat gerek däl watandaşlar. Maňa öz ýurdum gerek. Ýurdumyň halky gerek. Halkym bilen gülüşüp, degişip, furkollaşyp, öz çağalarym bilen, öz mehribanlygym bilen, ziyaratlarym bilen bolmagymy isleýän. Başga zat isleýän. Ne baýlygyny, ne ýene bir zatyny, hiç zatyna gözüm ýok. Allah ýokurymda şaýadym bolsun. Ýürekden aýtdan şular. Hiç zatda gözüm ýok. Bu dünýä ölümli dünýä, bugün ýaşaýan, ertigi ölýän, gitýän. Sen milyard dollarlyň bolan, 100 etaj, 200 etaj bina öýüň bolan, tonalap altynyň bolanynda da sen o dünýä diňe kepeň alyp gitýän. Bu dünýede iýen içeniň, ýaşanyň hali o dünýede diňe sen bu dünýeden sowagyň gitýär o dünýä. Kemem Allah eden iwadan gitýär. Allah eden dogalan, dilegler, namazyň şoň uğruna ılganyň şol atlan gitýär. Haýyr sowagyň gitýär, günäň gitýär, mutaýda jogap berýär. Videomuz soňlaýan watandaşlar, men gysgaça öz düşünjämi aýdaýyn idim. Gaty görseňizem, görmeseňizem, netijäňizi özüňiz berin. Haýyş mehriban watandaşlar. Liderler haýyş sizden. Goýmuşyň birenize onu bunu diýmäňizde çykanyzda näme diýip çykdyňyz? Watanyň, halkyň, watandaşlarym diýip çykdyňyz.
Gelecek üçin çykdyňyz. Şo sistema gowy işlemesi üçin çykdyňyz. İki tarafa biderek watandaşlary dagatma. Biderek dagatma. Mert bolunda dänim. Nişanyňyz niralan bolsaňyz şo taýy atyn. Daşda görüňiz, çyradyp göremem. Haýyş.